بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وجيز قطع مدن دوامي أولم نعمة دي تارة السنة لردي وجوب الاقتصاد في ماء الوضوء وحرمة الإسراف فيه دي ينبر سنة لرنامة تارة أولم سولا نغنام اقتصادات تغشيت لون مق يعني بر آدم من دين رنغرسنا يا دير يانغرسنا تيرن بشون ودنام السوي حاجتنا أعتق ولون مقلوغنام قودان اقتصاد تغشيت لمقلو سنة وحرمة الإسراف فيه دي ونام إثريبت مقلقم حرام دي شتارثون دليلنا عن أنس قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يغسل أو كان يغتسل بالصاع إلى 5 أمداد ويتوضأ بالمد دي بيغم صلى الله عليه وسلم نام دي كان النبي صلى الله عليه وسلم يغتسل أو كان يغتسل غسل الأرض دي برصاعدا باش مدشن دي ويتوضأ بالمد دي ساع نام ورمانا نصاع خيارم كيلا ما شاء الله يقوشوش ألان دا ناس يقوشوشون بالصاع ولي علي دارت قوشوش تو أو دارت قوشوش ولي 4 دارت مدون بالصاع ولي هو نعم دي بيغمم صلى الله عليه وسلم كان النبي صلى الله عليه وسلم يغسل أو كان يغتسل بالساع إلى 5 أمداد يعني برساع يادا باش نعم قوشوشو نعم درد دي غسل الأرض دي برساع دي 4 قوشوش بير دا إكالنغي إكايان بير نمت يانا شون نعم دي ليا مت دي ليا شون نعم درد دي برساع وليا 4 قوشوشا نعم إكالنغ بير نغوشون دو نعم وليا غوشوش وليا 4 qoşavuşa gusulalardı diye 4'ten 5 qoşavuşa näme gusulalardı diye ve bir qoşavuşa da näme täret alardı diye. Yani şoňalyk näme tygşyt ulunun. En'amın 145-nji ayetinde näme diye Allah Teala ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin diye. İsrif etmeň diye Allah Teala. Näme üçin innehu la yuhibbul musrifin sebäpden ol Allah İsrif etýänleri her bir zady näme gereginden artyk zaýaçylyk bilen ulanýanlary näme haly söýýänlerdir diye. Wa an Abi Na'amata anna Abdullah ibn Mughaffal sami'a ibnahu yaqul Allahumma inni as'aluka al-qasr al-abyad an yamin al-jannati idha dakhaltuha faqala ay bunay salillah al-jannata wa ta'awwadh bihi min an-nar فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنه سيكون في هذه الأمة قوم يعتدون في الطهور والدعاء. ينقي عبد الله بن مغفل صحابة بنما oğlunun şey deyip dile gedenini eştiye. Şonda näme diyen? Oğlunun dilegini eştirin. Oğlu näme diye? Ey Allah'ım bana cennete giremden soň diye sagymdan şepimden bir näme ak köşk berdi. Allahümme inni es'alukal qasral abyad an yaminil cennet iza dakhaltuha. Ey Allah men cennete girem soň näme sagaptalyndan näme ak köşk berdi diye. Bu şu dogatyny eşitenne ýanky sahaba qaqasy näme diye ey bunay ey oglum diye. Allah'dan sorasaň diye selillahal cennet. Cennet sor. Ey Allah bana cennet berdi diye. Ve ta'awwaz bihi minan nar ve ey Allah meni otdan gora dip ondan pena sor diye. فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم çünkü men eşittim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şey diyen diye. İnnehu seyekunu fi hadihi'l umme. Yani kıyamada olay ummattan şeyle adamlar dörerdik. Yaşıl ummattan kavmun ya'tedun öte geçerler. Fit tahuri ve dua. Tarat kılanlarına ve dua edenlerine. Tarat kılanlarına dua edenlerine näme öte geçerler diye. Tarat kılan öte geçmek İsrif etmek, zayiatçılık bilen suulanmak. Dua eden öte geçmek näme?
yankıyalık vurrun öğretmeklik. Allah sana cennet berenden sonra näme? O Allah'ın içine de Allah'ın sana näme bermekligini sen näme Allah şert etmeli. Şoň üçin sorasaň Allah bana cennet berdi ya da cennetin näme? Firdevsün berdi. Oň için ondan bana näme? Ak koşuk sagymdan bolsun, çep koşuk näme? Gyzyl koşuk çepimden bolsun. Ya da ştaýda käwir näme? Müsürlü mamlan etýän dogasy. Bana cennet ver, ağacını ver, yaprağını ver, kölegesini ver, miyvesini ver, suunu ver, hemme zat nemet. Yani cennette ne şoň içinde hemme adam var. Cennetin içinde näme gözün görmedik, kulaklan eşitmedik, hiç adam oğul oturup pikir eden näme pikirine gelmedik zatlar var. Şoň için dua dile geden näme öte geçmek bolany. Şoň için näme belli bir adama näme adını tutup gargyş etmeklige näme dogada öte geçmek bolýar. Şunuňyzmy? Şoň üçin günah etýän belli bir günahkar adama da näme adyny tutup şul mel'un diýmeklik näme öte geçmek bolýar. Emma näme kimine şuňalyk zatlar etse näme mel'un diýär. Kim şuňalyk günahlar etse we tawbe etmän bolsa ana şo cenneme dowdaky diýär. Emma belli bir adamy näme etmeklik hem öte geçmeklik bolýar. Qala sahib Awnul Ma'bud أجمع العلماء على النهي عن الإسراف في الماء ولو في شاطئ البحر وهذا الحديث يتناول الغسل والوضوء وإزالة النجاسة دي. عون المعبود أيث شيدتي عون المعبود كم سنن أبي داود شرحي أبو داود رحمه الله كتاب يدي السنن ثم بير شرحت يا وشرحنا عادنا ده نام عون المعبود تباتنا شو سنن أبي داود شرح ده نام ديت إجماع علماء نام نهي غيتر ده دي ها İsraf etmeklikten su isrif ulanmaklıktan qaytardı diye. Eğer näme şatı'il bahr, bahrın deňiziň kenarynda bolsaň diye. Deňiziň kenarynda oturan bolsaň diye su isrif etmeli diye. Ve hadal hadis şu hadisin içine giriyor diye yetenawal şu hadisin içine giriyor. Gusul almaklygam, täret almaklygam bir nejaset ayırmaklygam diye. Bir zat näme kirýüganda da bir zatdan hapan ayıranda da näme usul alanında täret alanında suwy tygşyt ulanýar. Suwy tygşyt isriwet ulanmaklyk näme icma islam ulamalarının hemmeti näme qaytarlan haram diýip näme aýdypdyrlar. Enne bunu bilen muwafaq inni kaljak adamın näme nawaqiduhu täreti bodyan zatlar. Näme zatlary kamil şeklinde etsek näme zatlar etsek kamil şeklinde täretin bitýänligini bildik. Farzlarını bildik, sünnetlerini bildik. Indi näme zatlar edemizde täretimiz bozulýar. Birincisi näme ma kharaja mines sabileyn. İki yoldan çıkan zatlar diye. Ellezî kharaja mines sabileyn. Näme zat iki yoldan çıktı, şo täret bozulýar. İki yolly diýen näme adamyň el-qubul ön kowraty we dubur iz kowraty. Öňünden ardyňdan näme çyksa şo seniň näme täretin bozulýar. Şo kharaja min es-sabileyni dege. İki yollan näme çykda täretin boldy. İki yollydygan näme öňünden ardyňdan näme çykda täret boldy. Min bawlin aw ga'itin aw rih. Adamyň näme öňkit gowratlaryny çykýan zatlar şu. Sidik bawl aw ga'it meydany aw rih. Ýa-da näme yel osluk. Edil şoň alam näme? Ay başgany ya 40 çilan anşagadan soň gelýän zatlar. Bu zatlar näme? Bozýar. Li qawlillahi ta'ala Allah Teala Maiden 3. ayetinde näme diýär? 3. ayetinde näme diýär? Aw jaa ahadun minkum minal ghaid. Eger gelse biriňiz ýa minal ghaid meýdandan diýär. Yani täret alsyn diýär. Wa huwa kinayetun an qawa'il haja. Ghaid diýdiň näme? Kinaye göçme manyda aýtýar. Asla ghaidin gönmel manyny näle? Bu açyk giň meýdan bolýar. Şoňa näme? Gaid diýilýär. Soňra näme? Şol at meýdan etmekligi öwre. Bize de diýilýär meýdan etmäne gitdi. Meýdan etmek meýdana aýlanmak. Ýöne bir meýdan etmäne gitdi diýilse näme? Meýdana gezmäne gitdi düşünokdan näme? Meýdan etmäne gitdi diýip düşünýär. Soň üçin ştaýda gaýtam sözü näme? Göçme manyda getirdi nämeden? Meýdan etmeklikden. Kim meýdan edip gelse diýe täret alsyn. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bukhari Müslim'de gelen hadisinde näme diye la yaqbalullahu salata ahadikum
İza ahdasa hatta yetevazza. Allah kabul etmez diye hiçbirinin namazını de. Taratin bostu diye tarat alyansa. İza ahdasa taratin bostu hatta yetevazza tarat alyansa. Yani bir taratin bostu mu? Tarat alyansa son taratine ama kabullal. فقال رجل من حضرموت. حضرموت شو قد يمنن نامه برشخري. شو تعد نامه يمنن حضرموت ين شخرنن برادم ثوريا. ما الحدث يا أبا هريرة؟ أبو هريرة دون ثوريا. بخاري رواية ينكم أبو هريرة. الله أبو هريرة دون ثورة نادب تارت فضل يديلن نامه دي بجواب أبو هريرة قال فساء أو ذرات. فساء ذرات إكثم أصلون عن عربشة. شنو؟ Yani yel çıktarat yani yalak diye şunu. Fusada değil ya, osurmaklığı zuratam değil ya. Fusa yani sessiz olsa. Zuratam zart etti diye ya, sondan gelip çıkar. Yani bu Hureyre ustadan ama tearetin bodiyan zatlarını bir görünüşünü ayıttı. Kema yanquduhu khurucul mezi vel vedid. Edel şoň alaq näme mezin we vedin çıkmaklygy näme täretin bolýar. Mezi bilen vedinem geçdik doğru. Mezi näme vedinem. İbn Abbas radıyallahu anhu näme diýär. El menyu vel vedyu vel mezyu diýär. Meni son vedi vel mezi. Şulan üçsem näme awratdan çykýan zatlar. Näme diýär? Emmel menyu فهو الذي منه الغسل. مني دي ليان ذاتنا غسل المال. ودنا تارة فضناق دي غسل غم فضي دي. وأما الودي والمذي أما ودي للمذينة مدي فقال اغسل ذكرك أو مذاكرك. يعني ذكر يوديت يعني ويت أورة يوديت وتوضأ وضوءك للصلاة ونام لم نام على تارة الشن على تارة اللي تارة نام بوديان اللي يشان كده لا يتق نام Mezigelenlen edip yumalı. Dina ucunu yufan yan bolana şeyh açıklamadı. İbn Useymin rahimehullah açıklaya başka da hadislerde geliyor. Yani adamın mezisi gelse ama dolu yumalı. Hemme yeri bilen. İkinci taratin podiyan vatnama en-nevm el-mustagriq diye. Duygun yiten suratından ama yatmaklık. Yani kâbir yatya duygusu itana, kaptanına bir gurlaştı ama duyu biliyor. Kim geldi gitti onu biliyor. Ama kâvat adamna ama mustagriq, garq olup yatmak deydi. Mustagriq deydi. Yani uqa garq olup yatmak. Kaçan adam ama uqa garq olup yatsan ama duygusu yittiya, kim geliyor, kim gittiya bilena. Näme şu derecede adam yatsadı nämet ya uqtarat podulya. Inne näme uqa garq bolmaklygy açıklaya. Näýlik uqa garq bolýar? Ellezî la yabqa mahu idrakun. Yani uqa adam garq bolanna diýär. La yabqa galmaya diýär, onna idrak duygu diýär. Yani duyguň gitýär diýär. Adam duymaya ýa. Qow uqa bassa, uqa batyp ýatsa, garq bolsa uqa bilmeýär. Sawa'un kana mumakkinan مقعدته من الأرض أم لا سواء تفاوض يوقت سواء نيدك تفاوض يوقت ممكنا قود بنام مقعدته ممكنا قود مقعدته قتني من الأرض يردغوي يتن مولثنيا يد أم لا دي لحديث صفوان بن عسال يعني oturan قود oturan yerin uqlan molsun secde uqlan molsun tafاوض يوقت ya da Nahil halla yatsın şoňal hal, nahilek yatsın şoňalak yatsın. Gowy garq bolup duýgusy giden şekilde uqladım diýe şoň täret bodulýar diýe. Delilin ameli hadisi Safwan ibn Assal len sahaba aýtýar. Qala kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz näme diýe? Ya'muruna buýururdy diýe iza kunna safaran biz näme ýola çyksak ýolagşy bolsak an la nanzi'a khifafana 3 ayyamin we layalihinna. Alla çıkarmasızlığa buyururdu diye Peygamberimiz. Alla nenzi'a çıkarmasızlığı buyururdu diye hifafana mesilerimizi 3 gece unnillah diye. Yola çıktık mı ayaklarımıza mesiga yenme olsak diye mes çekin diyordu diye. 3 gece unnillah mesilerimizi çıkartmazdı diye. Ella min cenabetin megaram min cenabe. Gusul olsak diye onunla çıkarıp dolu suya düşürdük diye.
Lakin yöne diye min gaitin ve bevlin ve nevm. Yöne nama meydana tarat bolsa. Ev bewl ya bir sise diye yani tip taratın bolsa diye ve nevm ya bir yatıp taratın bolsa diye ona da mes çekerdik diye. Enne şu hadiste gelip çıkan vardı. Nama fesavven nebi beynen nevmi vel bevli vel gait. İşte tarat bolyan şılar ağlarına nama uqyuni simekligi meydan etmekliği nama üçüdünüm den getiriyor. Şoň üçin biri oturup uklasın, ya yatıp uklasın tapar diyor. Aslında ne yapşın şu taýda bir açıp köp gurulýar. Aslında mezheplerin içinde bir topar gurrun var. Biri Hanefi mezhebinde süýünüp yatılan uku täret bolýar. Emma bir süýünmän ýatsa, secdede ýatsa, ya rukuda ýatsa, ya oturqa uklasa täret bolanok diýär. Şoň üçin iň dogry mezhep näme şu wagt aýtýan mezhebi. Gel ulamalar näme dedi? Oturup yatsın, uqlap yatsın, secdede yatsın, näme tapaw diýok dedi. Duýgusy ýetdimi, şol adamyň täret bolýar dedi. Duýgusy ýetmedimi täret bolýar. Käbir süýünüp bir sagatlap ýatýan näme? Yani onu da bilýär, kim gelýär, kim gitýär. Dol näme batana, uqa, duýgusy näme ba bilýär. Näme bolandygyny bilýär. Oňa ad näme täret bolýar. Käbir näme? Oturqa uqlaýar. Ödümni görtük, oturqa uqlap näme täretin bolýan adamlar var. Näme şoň üçin ol yatmak nämede ýa-da oturmak o nämede kennanym esasy näme serdile yatmaklykda duýguň gitdimi sen täretin bolýar. Näme bolandygyny töwereňde bilmediňmi täretin bolýar. Sen ýörep bar ýakan uqlay. Ondan ýaňyzmy ýörep bar ýaka ýatýan adam ýene bol. Ýörep bar ýa, uqlap bar ýa, ýörep bar ýaka uqlaýar. Hiç adam bilenak, nira gitýär, nira gelýär bilenak. Ödem ýörep bar ýa, täretin näme bolýar. Ve an Ali radıyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-aynu vikâ'us sehhi femen nâme felyetevalla. Şu taýda Peygamberimiz şu hadisede näme diýär? Göz diýär vikâ'us sehhi diýär. Seh näme? Göz diýär Owrat ýeriň bagy diýär. Seh diýdigi näme? Tereň çykýan ýeri. Göz diýilýän zat şu ater bir haltaň we nämes bolýan bagy. Şu süzme haltalyň ýüpini çekýän daňylýar. Göz diýilýän adam owrat ýeriň wikasy bagy diýär. Femen näme kim ýatsa diýen bagy çödülýär diýär. Adam gowşaýar uqlanýar. Femen näme kim ýatsa diýär felyetewadda tarat alna ýa belli däl diýär. Ama bağsız zat, näme çykdy, näme çykmady sen bilemem. Şoň el-aynu vikâ'us sahhi diye. Femen näme felyetevazza. Göz owrat ýeriň näme bagy diye kim ýatsa täret alsyn diye. Şaýda Rasulullah näme etdi? Yani adam gow uklasa ýa duýgusy gitýär, gowşaýar, lagşaýar, hemme ýerim. Şoň üçin oturup uklasa, dik durup uklasa ýa süýnüp ýatsa, ýa ýüzüni ýatsa, ýa arkaýny ýatsa, o zatlar aýtmady. والوكاء بكسر الواو دي وكاد نام وقالنا وكادي وقالته وكادي وقال واو نثنى وقال ما اثنام الخيط الذي يربط به الخريطه دي برضادن اغد دانليان نام خلطان دادن اغد دانليان نام يب siz ma halta bol ya şoň agdyna ýüp bolýar şe çekýän onu biz möklap ýapýandy ana şol wal ma'na hadithun ma'nithnam al yaqadatu wika'ud dubur diye yani oýolyk diýen hem adam oýoqa diye ýa hemme owratyny saklap bilýär diye saklanany näme saklap bilýär diye owratyny ay hafizatun ma fihi min al-khuruj yani çykjak zatlardan näme saklap bilýär diye لأنه ما دام مستيقظا أحس بما يخرج منه yani ma dam ol adam yani oýadamy diye Eýem çykýan bady bilýär diýär. Ma ýatdymy, nähil suratda ýataýsyn. Duýgusy gitdimi şol adam näme? Täret alman bolýar. Üçüncü täret bolýan zat näme? Zawalul aql. Adamyň näme? Aqlynyň gitmekligi. Bi sukrin aw marad diýär. Yani bi sukur diýdigi serhoşluk bilen gitsin, yani içki serhoş etýän içkiler sebäpli aqly gitsin, aw marad ýa kesel sebäpli. Adama ýam aqly gitdimi şoň täret bolýar. Bu diýdigi nähile yani täretliqa içip piýan bol, aqly gitdi. Näme? Soň açylandan soň men öň täret alypdym diýip bilmeýär. Şonda ýam täret bolýar. Soň täretin täret alman bolýar. Lianna az-zuhula inda hadhihi al-asbab ablaghu min an-nawm. Näme üçin
şu halatlarda aklı gitse tarat bozmalıya sebep diysen li'anna zuhul. Ecizemeklik diye şu halatlarda diye uykuda näme gowşanyndan näme güýçlüler. Şu wagtlarda gowşamakluk diye näme adam yatannaky gowşaýanyndan erbet gowşaýar diye. Adam yatandan näme uklaýar aklydan emma bular hem oýaka akly diye. Dördüncü näme messul ferci min gayri hailin iza kana bi şehvetin. Näme awratun ellemek diye min gayri halin min gayri hailin diye. Hiç tahtsız näme awratun ellemek diye şehvetli. Yani koynuň balagyň başyndan näle min gayri hail gönümelli dige min gayri hail. Gönümel şehvetli awratun ellemek diye. Kim näme şehvet bilen awrat diýen näme erkegiň aýalyň şutaýda öňü göden tutulýandyr. Öňü awrat göden tutulýandyr. Kim şehvet bilen näme awratyn ellese gönümel. Täret näme bozulýar. Erkek öl awratyn ellesini ya aýalynynkini ya aýal özüninkini ellesini ya ärinkini tapady ýok. Şehvet bilen elledimi näme täretin bozulýar. Akar ulamalar näme diýe şehvet bolsun bolmasyn. Awratyn elledinmi täretin gitýär diýe. Şoň üçin kim ätiýaşlyk alasy gelse näme ätiýaşlyk alýar. Awratly eli degdimi, şehwetli eli awratyna degdimi näme täret alýar. Hadis näme men massa zakarahu falyatawadda diýe. Birinji näme şehwet tapaw diýek, awratyn elledinmi täret postun, täret alsyn diýenler şu hadise daýanny. Men massa zakarahu falyatawadda. Kim näme zekerni yani awratyn elledimi täret alsyn diýe. Emma şehwetsiz ellemese täreti bozulanyp diýenler aşağı hadis aldy. Hal huwa illa bid'atun minka diýe. Bir soraýar ya Rasulullah awratymy elimde genne täretim almalym diýende näme diýe? Hal huwa illa bid'atun minka diýe. Olam näme bir öz ennamyňdyr da diýe. Adam burnun ellerini, elin ellerini täret bozulýarmy? Ýok diýe. Olam şoňalyk buzuan sen bir bölegiňdir diýe. Şoň şehwetsiz ellense täret bozulanyp diýenlerim şuny alýar. Akar ulamalar iki hadis cem etdiler. Yani şehvet elleten bozulýar, şehwetsiz elleten bozulanyp diýe. Umum hadisde de bir topar gurrun var. Köp alimler hadis zaif diýe, käbirler mensuh diýe şunumy. Şoň üçin näme adam awratyny şehwetsiz gönümel elledimi? Ätiýaşdan näme täret alanyny. Beşinçisi näme aklu lahmil ibil diýe. Düýän etini ýemeklik. Kim düýän etini ýese näme täret bozulýar, täret almaly bolýar. Delili näme li hadis Bara bin Azib. Bara bin Azib diýen sahaba rivayet etdi. Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem tawadda'u min luhumil ibil diye. Peygamberimiz buyurýar emretdi. Täret alın min luhumil ibil diye. Düýän etini ýeseňiz diye. Wa la tawadda'u min luhumil ghanam diye. Goýunyň etini ýeseňiz täret almaň diye gerek geldi. Düýän etini ýemekligem näme täretin tozýan. Wa yana an Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu aleyhi ve sellem. Jabir denem näme ibn Samura'dan rivayet gelýär. Bir adam peýgamberden sorady diýe. Ana atawadda'u min luhumil ghanami, atawadda'u täret alayynmy ya Rasulullah? Goýunyň etini ýesem diýe. Peýgamberimiz näme diýe? Qala in şi'ta tawadda wa in şi'ta la tatawadda. Istasan diýe. Istasan al wa in şi'ta la tatawadda. Istasan almadi. Qala atawadda'u min luhumil ibli. Düýän etini ýesem täret alayynmy ya Rasulullah diýende näme diýe? Qala na'am diýe. Huwa diýe. Tawadda min luhumil ibli. Düýän etini ýesem näme täret alýar. Bu hadisem näme Muslimde gelýär, öňündäki adan hadisinde näme Abu Dawudda gelýär sahih hadis. Emma biz tarapda aýdylýan hadisler gurrunlar näme düýän eti barada täret almal dälilýänden gurrun ol batyl gurrunlar, ol zaif gurrun. Aslan delilem ýok, zaif hadisem ýok. Ýöne bir näme Rasulullah hadisine iman edibilmeýän adamlar gurrun. Şoň üçin düýän etini ýesem täret almaly. Soň ma yajibu lahu al-wudu ma yahrumu nästanak bol täret bolýan zatlar 5. Ýene näme başga kitaplarda ýekece bir zat goşulýar. Onun kıtağının bir yerine belli. Olam er-ridde, murtetlik. Bir adam dinden çıktı da täret bozulýar.
bir adam musulman tawhidi bilýär, şirkden gaýtýar, nabaza goýar. Öyle yankı ejillat näme ya akmaklyk sebäbinden ya käbir mesel ilmsizlik sebäbinden dinden çykarýan zat etdi, dinden çykdy. Soňra tawba etdi, näme etdi? Ýygyna gaýtdy. Näme? Şo murtatlyga çykarýan sözi ya hereket etmediň täraty ba bolsa, şo ýene täradan almaly, täraty pozulýar. İnneki alacakladımız näme? Ma yejibu lehul wudu. Näme zatlara tärat almaklyk wajib bolýar diýär. Ma yejibu lehul wudu diýär. Näme zatlara tärat wajib bolýar. Men bir ibadet etjek bolýar. Zekat berjek bolýar. Zekat ibadet mi, ibadet däl? Ibadet tärat gerekmi? Tärat gerekkä bir tärat bolsa zekatyny bermelýär. Bir namaz okujak bolýar. Namaz ibadet mi, ibadet däl? Ibadet. Şuňa tärat gerekmi? Gerekne, şuna uğraşacak. Yani ibadetlen gayrisi edilecek bolýar, tärat gerek diýär. Iskoplan içinde başgaça aýdypdyr, ma yahrum alal muhdis. Yani täratsizde näme etmesi haram bolan ibadetler. Yani bir adamyň täraty ýok. Zekat berbilýär, berbilýär. Bir adamyň täraty ýok, namaz okabilýär, ýok okap bilýär. Birinjisi näme? As-salat, namaz. Yani namaz okulacak bolsa ýok mani suratda tärat kılmaly. Ve täratsizden tärat kılmasa namaz okap bilýär. Delili näme? Maide suresinin 6. ayeti Allah Teala näme diýär? Ya eyyuhellezina amanu iza qumtum ilas salati faghsilu wujuhakum. Yani ey iman edenler eger siz namaz okumaklyga dursaňyz, yani namaz okujak bolsaňyz näme? Faghsilu wujuhakum, yani ýüzüňizi yuwun, yani tärat alyň diýär. Ve aşaq hadisde gelýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den la yaqbalullahu salaten bigayri tuhur diýär. Peygamberimizden näme? Şöyle hadis geliyor. Allah Teala kabul etmeye namazı täratsiz okulsa diye. Yani täratsiz okulan namazı kabul etmeye diye. İkinci näme getiripdir? Tawaf etmek. Bu näme? Yanlış. İbn Useymin rahimahullah, o Şeyh el-Albani ve olardan oğam näme? İbn Teymiyye, İbn el-Qayyim rahimahumullah. Hemmeti näme? Şunun getiren hadisi munkar, zayıf hadis. Amal etmeklik bolmaýar. Tawaf etmeklik üçin näme? Tärat wajib, tälle sünnet. Kim tawaf etjek bolsa, täratly tawaf etmeli. Täratly tawaf edip oturgan täratyň podullymy? Alar nisan alýan, almasaň hem alaňar. Emma wajib diýsen näme? Ýa-ni bir topar adamdan ýa-ni otaýda näme? Ibadet batyl bolýar. Şoň şu ýylda 3 million oğlay haç gelýär. Köpüsem ilmsiz. Şoň 2 million täratyny pozýar. Tawafda. Ve gidibem tärat kılanaklar. Näme diýmeli bolýan? Ýa ýylda 3 million, 2 million hajy näme eden hajy batyl diýmeli bolýan. Dinne oňalyk muşakkat ýok. Ibn Abbas'tan getirýär bulamasynda zaýyf hadis, munkar hadis. Şoň üçin geçýär bunda. Näme ýekece zada tärat almaklyk wajib bolýar. Olam namaz. Namaz diýilse olam 5 wagt namaz. Düşünmäň, şuňa jinaza namaza mirýär. Şuňa bayram namazlara mirýär. Şuňa ýagmyr namaza mirýär. Şuňa istihara namaza mirýär. Düşündiňizmi? Yani isternek bir ibadete namaz diýilýän bolsa şu näme? Şoňa girýär. Emma beýle kıratlarda tärat almaklyk sünnet. İnnema yustahabbu lehul wudu. Inne näme ibadetlara tärat almaklyk sünnet bolýar. Birinjisi zikrullah. Mutlak Allah'ın zikr etmeklik. Oturup subhanallah diýesin gelýär öýüňde. Elhamdülillah diýesin gelýär. Hatta näme bir ýerine assalamu alaykum diýesin gelýär bar. Ya bir ýerde assalamu alaykum diýene we alaykum assalam salam gaýtarasyn gelýär. Şonda täratly bolmaklyk sünnet. Şunu Kur'an okujak, täratly bolmaklyk sünnet. Agan aýtjak, täratly bolmaklyk sünnet. Zikre näme zikre girýän halda tärat almak sünnet. لحديث المهاجر ابن قنفذ مهاجر ابن قنفذ صحابة أنه سلم على النبي وهو يتوضأ نام دي قال سلام مرد في غمر سلام مريا وهو يتوضأ وفي غمر نام تارت قلوة يرد وهو يتوضأ نام جملة حال يعني في غمر نام تارت قلوة حالنا سلام مريا يعني قادم فلم يرد عليه في غمامنا فلم يرد غايتر ما اون سلام غايتر ما تارت عليه حتى توضأ فرد عليه تارت الف بولنن فونن نعم وعليكم السلام سلام غايتر وقال ثم في غمامنا غون دسنا اون سلامني
qaytarmadığının sebebini aytdı. Näme diye? İnnehu lem yemna'uni en arudda aleyke illa enni kerihtu en azkura Allah illa ala taharatin. Meni näme innehu lem yemna'uni? Meni näme qaytaran zat näme diye? İnnehu lem yemna'uni. Men qaytaran zat näme diye? Sana salam aytarmaktan. En arudda aleyke sana salam aytarmaktan. Näme? Enni kerihtu diye men halamadım diye en azkura Allah diye. Allah'ını illa ala tahar. Allah'ın näme teressiz ağzamaklığını nämettim diye halamadım diye. İkinci näme en-nevm. Adam yatacak wagtam näme teretli yatmaklyk näme sünnet. En-nevm yani yatmak. Adam yatanda da näme teretli yatmaklyk sünnet. Bular näme Bara ibn Azib rivayet etdi Peygamberden. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme? "İza atayta mavja'aka" yani düşöňe gelsen de yatmany mavja'ak. Yat yani yerine düşöňe gelsen diye. Fatawadda'ta wudu'aka lis-salat. Yani namaza teret alışın yalan teret alıp yatsan diye. Sümme iftaci ala şıkkikel eymen. Sümme iftaci sonra yat diye sağ tarafına diye. Şık taraf. Sümme kul sonra şey diye. Şu doğanet. Allahümme eslemtu nefsi ileyke. Ey Allah'ım. Eslemtu tavşırdım nefsimi sana. Ve veccehtu vecihi ileyk. Ve baktırdım yüzümü sana. Ve fevvaztu emri ileyk. Ve koydum bari işlemimi sana. Ve nâme tavşırdım işlerimin hemmesini sana. Ve elce'tu zahri ileyk ve dayanırdım arkamı sana. Ragbeten ve rahbeten ileyk. Yani senin razılığın islap, senin azabından qarqıp şu zatlar ettim. La melce'e ve la menca minke illa ileyk. Ha? La mence'e. Bizi näme bana necat verecek. La melce. Bana näme La melce'e ve la menca minke illa ileyk. Allahümme âmentu bi kitâbikellezî enzelt. Ey Allah'ım iman ettim senin indiren kitabına. Ve nebiyyikellezî erselt. Ve uğradan peygamberine. Kim şu doğanı etse diye fe in mutta min leyletike fe ente alel fitra diye. Eğer ölsen diye şoğuyacağında sen näme fıtratta diye. Yani hakiki musulman adam olvelluğun diye. Ve cealhunne ahira ma tetekellemu bihi diye. Ve insan kınama gurlanlardan şu bolsun diye. Ya la melce'e ve la menca minke illa ileyk diye. Yani meni diye senden qoracağım dine sen diye. Allah Teala'nın azabından meni qoracak kim? Dine Allah menca diye şu. Yani senin azabından qoranmaklığı üçün dine näme? Sen çağır yani. Ve senin azabından näme sıpmaklığı üçün yine näme? Sana dayan yani. Sana dolun yani. Melce dolunul yani. Adam bir zatın qorksa kaçıp var yani yeri vardır. Senden korkup kaçay hemem dinle sana yine sana kaçıp var yani. Senin azabından necat tapayın deyip näme dile istemem dinle näme senden dile yani. Şoň üçün bir näme Allah'ın azabından gutulmaklygy üçin dinle yine Allah'dan soruyor. Emma bir yerinden bir yermana ziyan merýär bolsa plana diýilen plana näme käýap berdiýän. Emma Allah'ın azabı insa öz azabından özü goramasa başga gorap berjek ýok. Şoň la melce'e ve la menca minke illa ileyk diye. Senden gutul sen azabından necat tapjak bolsam, sen azabından kaçıp bir yerik näme dolanjak bolsam näme yine sana dolanýan. Üçüncüsü näme el junub, gusul adam. Gusul bolan adam näme tarat almaklygy sünnet. Haçan iza arada en ya'kula aw yashraba aw yanama aw yu'awida al jima'a. Bir adam gusul bolsa diye nahar yiyecek bolsa, ya aw yashraba ya bazat işecek bolsa, aw yanama ya yatacak bolsa, aw yu'awida al jima'a ya ta'dan yana ikinci gerek näme ya ayalynyň ýanyna barjak bolsa näme tarat almaklyk sünnet. Delili näme Aişe radhiyallahu anha qalet Aişe näme de kana Nebi sallallahu aleyhi ve sellem iza kana junuban فأراد أن يأكل أو ينام توضأ وضوءه للصلاة. Peygamber sallallahu cünüp gusülha iyi bir şek bolsa ya yatacak bolsa namaza täret alışarak täret alardı diye.
وعن عمار بن ياسر نام أن النبي صلى الله عليه وسلم رخص للجنب إذا أراد أن يأكل أو يشرب أو ينام أن يتوضأ وضوءه للصلاة. Ammar ibn Yasir näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem urfat berdi diye. Gusul adama gusul almanam diye. İyicek işecek bolsa, yatacak bolsa näme? Diňe namaza täret alışýarlyk näme? Täret alsa, alyp näme? Almaklygyna urfat berdi diye. وعن أبي سعيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أتى أحدكم أهله ثم أراد أن يعود فليتوضأ. أبي سعيد تنام وليا Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdy. İza ata ahadukum ahlahu. Eger biriniz diye näme gelse aýalynyň ýanyna diye. Ahlahu diýdi aýalynyň ýanyna. Yani aýalyna näme aýal işini etse diye. Summa arada en yaud. Soň ikinji gerek ýene desi gelse diye näme felyetawazza täret alsyn diye. Dördüncü näme nida täret almak sünnet bolýar. Qabla al-gusl sawa'un kana wajiban aw mustahabban. Yani İğnine su aljak bolsaň, näme gusul aljak bolsaň, İğnine su aljak bolsaň, öňünden täret almaklyk sünnet. Şunuňmy? Yani şo gusul wajib şeklinde bolsun ýa sünnet şeklinde bolsun, tapawdy ýok. An Aişe nämizden rivayet gelýän näme diýe, qalat kana Rasul sallallahu aleyhi ve sellem iza irtasala min al-janabati yebda'u feyaghsilu yadayhi thumma yufrigu bi yaminihi ala shimalihi feyaghsilu farjahu thumma yatawadda'u wudu'ahu lis-salat. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eger gusul aljak bolsa diye cenabeden, gusulluktan, iğne su aljak bolsa diye gusulluktan yebda'u feyaghsilu yedayhi. İlki ellerini yuvardı diye. Summa yufrigu bi yaminihi ala shimalihi. Sonra näme sağ eli bilen su alıp çepinne goýardy diye. Sonra çepeli bilen näme feyaghsilu farjahu awrat yerlerini, yani kapan degen yerlerini uşturardy diye. Sonra namaza täret alyrdy diye. Ondan soň näme gusul alar diye. Beşinci näme eklu ma massathu'n nar. Ot degen zady iýseňem näme täret almaklyk sünnet diye. Bunu şaşdyk bisilende ot diye. Şonu iýen soň näme täret almaklyk sünnet. Ýöne bunam çydyň. Aslında bu mensuh sünnetde. Diniň başynda, islamyň başynda näme ot degen zady iýmek bolanokdy. Gönümel oduň özi degse näme iýmek bolan. Emma oduň üstünde näme gadan goýan, gadanyň içinde et pişirýär. Onu ot gönümel diýer. Emma gönümel eti näme oduň köýüň üstünden emedip pişirsen iýmek näme bolanokdy. Soň näme etdi? Iýmek bolanokdy diýen estağfurullah. Täret kılmaly islamyň başynda. Soň näme etdi? Bozuldy bu. Rasulullah soň näme etdi? Bozdy bu hökmi. Emma bu şeyh näme sünnetiň içinde getirdi. Sünnet däl, mensuh. Yana hadis nokak geçelim. Näme diýär hadis? Asly Müslimde gelen, Nesai'de gelen bu hadis. Ebu Hurayra näme diýär? Semi'tu Rasul sallallahu aleyhi ve sellem yekul: "Tawadda'u mimma massatin nar." Yen zatlaňyda näme messat degen bolsa, ot täret alyň diýdi. Soňra näme dilli? Bozuldy. Altıncı näme li kulli salat. Hemme namaza täretin bolsa da hemme namaza kojak golunda täret almak sünnet. Öýleňe kodun täret almak ikindi de bozmadyň. Ýene ikinne kojak bolan. Täret al baram bolsa. Näme sünnet. Agşama kodun täret allyň, soň ýatsy geldi bozmadyň, täretin bagyşynda täretin. Ýene ýatsy üçin al sünnet. Näme li hadisi Burayda radıyallahu anhu. Burayda radıyallahu anhu rivayet etdi. كان النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ عند كل صلاة. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme täret alardy diye. عند كل صلاة hem namaza kojak bolandy diye. فلما كان يوم الفتح توضأ ومسح على خفيه وصلى الصلوات بوضوء واحد. Yani haçanna Mekke'ne çanna diye täret aldy diye. Ve ayaklarına mes çekti diye. Ve şu täret bilenem diye hem namazlarına koydu diye. Ve salla salavat biwudu'in wahid. Ve näme Mekke rasulundan bir täretinde 5 wagt namazyny goýdy diye. Emma ondan her namazda täret alardy, bolsa da. Faqala lahu Umar, şonda näme ya Rasulullah öňki adati etýänden näme başga amal etdi. Öň her namazda täret alardy. Bolsa da. Mekke'de näme açan güni bir täretde 5 wagt namazyny goýdy. Şonda Umar gen galyp ya Rasulullah diye. Peygamberimize diye. İnneke fa'alte şey'en lem tekun tef'aluhu. Şuun bir zat ettin diye inneke fa'alte şey'en
sen şun birlar ettin de lem tekun tef'alhu ön etmezdin diyen bir tarihte başvat namaz okumazdın diye. Faqala peygamber näme diye amdan fa'altuhu ya Umar. Bilinçleyin ettim Umar diye. Ne için bilinçleyin niye? Yani men her namazda tarat alsam farz dip düşünmörsüňiz diýalak diye. Yani bir tarihte 5 watt dal 100 watt namaz okusaňam bolýar bolmasaň. Yani şunu ettim näme? Şo men sünnet şekline etýärdim, wajib şekline edemaptym. Şonu beýan etmekli üçin, bildirmekli üçin etdim. De şoň Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem käwat bir zatdan gaýtarýa, soňam şo gaýtaran zatdan etýär. Näme üçin? Yani şu men gaýtaran zatym haram şekline dip düşünäýmesinler diye. Soň öýde etýärem düşündik ýani näme? Jaiz eken, düşündiňmi? Ya etme diýen zatyny käwat öýde etýär. Bir geregem bolsa etýär hayatyny näme? Şo haram däl, ona mekruh, şonu düşündirmekli üçin etýär. 7-nji näme inde kulli hadesin ya. Namaz okuma. Haçan tarat bozdun? Tarat kıl. Inde kulli hades diýdigi her gerek tarat bozundu. Aslı muslim näme kan taratsız gezmese o. Delil näme Burayda'dan? Qala asbaha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yawman feda'a Bilalan. Asbaha yani bir gün irden turdu diye peygamber. Ve Bilal çağırdı diye. Faqala ya Bilal. Sonra Bilal'den sor. Ya bima sabaktani ila'l cennet. Ey Bilal. Näme amallan bizdenem öňürtü cennete düşdüň diye. Enne dakhaltul barihatal cennete fesemi'tu khashkhataka amami diye. Yani dün ne akşam cenneti göremde diye. Cennete giremde diye Allah Teala näme peygambere cennet gorkody, içine aylanıp gorkody. Şonu diye näme senin sesini eşitdim diye öňümde cennette senin öňümde sesini eşitdim diye. Faqala Bilal şonu Bilal näme de ya Resulallah ey Allah'ın Resulü ma azantu qat illa sallaytu rak'atayn. Yani azan aýtdym mı diye gon izmin 2 rakat namaz okardım diye. Ve şoň alam wala asabani hadathun qat illa tawaddatu indahu. Edil şoň alam asabani hadath. Bana bir taratim bozdum mu bir yerde diye desine gon izinden tarat aldım diye. Yani azansız taratsız azan aýtmadım diye taratim bozubam taratsız gezip görmedim diye. Faqala Rasulullah şonu peygamber näme diye lihada. Yani şu amallan şuň diye. Onda sen näme? Cennette sesin eşiten bolmaly biz diye. 8-nji näme minel qay. Bu soňdan soň. Bir gussa tarat almak sünnet, yani taratyň bozulany, yani alsan gowy. Ma'dan ibn Abi Talha'dan olam näme Ebu Darda'dan rivayet etdi. Ebu Darda da peygamberden. Näme diye peygamber? Enne Rasul sallallahu aleyhi ve sellem qama fa aftara fa tawadda'a diye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diye? Qa'a diye. Qa'a gussu diýmek. Enne Rasul sallallahu aleyhi ve sellem qa'a gussu فأفطر فتوضأ ثم أغض نشط دارم تارت الله دي فلقيت ثوبان في مسجد دمشق أنه ينقنام أبو الدرداء ثوبان ين صحاباني دمشق شو قصور ينقايتها شو تعيد دوشتم دي شو تعيد ثوبان ننثور فذكرت ذلك له أنه أبو الدرداء شو حديثي نام ثوبان ورن مردم دي يعني رسول الله قفن ثون نام أغض نشط نام تارت قلب ترديدم دي شناهي الدغر مخادينا näme diye faqala sadaqa diye. Ebu Darda ýa-ni Thawban näme sen kimden eşiten bolsaň näme? Dogry eşitipsiň diye. Ana sababtu lahu wudu'ahu diye. Şonna şoň tarasyny aktaran mennim diye. Thawban. Mi'dan diye, mi'dan duşya Thawbana. Olam näme Ebu Darda'dan eşitdim diye. Şu dogrymy diýende ýa-ni Thawban näme diye Ebu Darda dogrysyny aýdypdyr diye. Şo Rasulullah şonda näme tarat suwuny men aktyrdım diye. Soň 9-njy nämesi min hamlil meyyit diye. Ölüýüni götüren adama da tarat almaklyk sünnet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diye? Men gassala meyyiten felyaghtasil ve men hamalahu felyatawadda diye. Kim ölüýüni ýuwsa näme ödem gusul alsyn, kim ölüýüni götürse tarat alsyn. Yani sünnet şeklinde kim ölüýüni ýuwsa gusul almaklyk sünnet, kim ölüýüni götürse de näme tarat almaklyk sünnet. Wallahu ta'ala a'la ve a'lam. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.